Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Bizden ähliňizi ýene bir gezek mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Ana bugun görüşüňiz ýaly Teşnemen studiýasynda türkmen synawadynyň ustad oglary bilen öz egindeşlerimiz, dostlarymyz, agalarymyz bilen bir synawa söhbetdeşligini etmek üçin ýygnandyk. Görüşüňiz ýaly Begmurad Amanoğlu, Saparmurad Teşneýew hemde bagşy aýdymçy dostumyz Merdan Gulçarov bilen bugün synawa söhbetdeşligine ders Teşnemen studiýasynyň alyp barýan işleri bilen tanış bolar. Indi gelecekdäki maksatlar bilen tanış bolar. Galanym näme öz gepleşigiň oguruna görä söz ýatar diýýärler. Bugün gowdatlar öwrenip bilerdiňiz diýip umyt edýär. Köp sağ ol, Kerim, Sapar, Merdan. Şu gün sizin studiýaňyzda bize mihman bolup geldik. Şowlu bolsun, awray bersin, ýüregiňizde besän ahly maksatlaryňyz, arzularyňyz hatyl bolsun. Şu ýerde kän bir manyly halkyň ýüregini orun tutjak, uzak ýaşajak aýdymlar, gepleşikler şu studiýaňyzda döräp durdy. Sağ ol Begmurad, şan taňry alkasyn tilap gelen üçin Kerim, sağ ol. Şu Teşnemen studiýany kiçiligimden arzu edip berdim. Şular ýaly ýaşdakylara bir professional olanlar bilen dogrusyny ötülen öz milliligimizi kämil derejede toýlarda, bayramlarda bir gowlar bilen, sazanlar bilen, oğlanlar bilen hyzmat edip işleşmäne ýerimiz bolsa diýip berdi. Şol arzularymyň birine şoňky gün amal açdy. Merdan Gulçarov bilen emne 10 tane aýdym taýýarladyk. Janny orkestra bilen edip bolsa bir Gepleşigiň dowamyny näme täzeçe işlän döredin aýdymlaryňyz bar, afterski aýdymlaryňyz. Halipalamyň dörejiliginiň täze öwüşgün berip orkestraňyz bilen işlenen aýdymlar bar. Goňşy döwletlerimiziň dillerine aýdymlar bar. Netip bolsa gepleşigiň dowamyny halk köpçüligine, dinleýijilere ýetirer. Söýene gyýtgaçyk soragy jogap alşaýly. Näme üçin Teşnemen? Teşnemeniň geljekde etjek işleri näme? Halk sizden näme garaşmaly? Ýa-ni gyýtgaçyk sözüňizde bellädiňiz. Diňe şu ýerde aýdym döremelimi, saat döremelimi ýa Teşnemeniň başga-da halkymyza bähwitli işler barmy? Bar. Esas maksadym men şu türkmen toýlary, şoň günde internet ulgamy has, güýçlük günde san ulgamlar ösüp otyr. Şu dünýä görüp otyr biziň türkmen sanatymizy, toýlarymyzy, ösüşimizi. Şoňa bir öz goşandymyz goşup, azy bir türkmen olanlarymyz bilen bir dogry sungat milliligimizi kämil derejede toýlarda, bayramlarda gurnamak, hem sowup bermek, hem tekliplerimizi bermek. Şolar ýaly guramaçylyk, hem sowup bermek hyzmaty bilen täze ýaşlara janly aýdym sazy professional olanlar bilen ýazgy etmek, öwretmek, bir ýaşlarymyzyň enelerimizin, atalarımızın, uyalarımızın, jiglerimizin adyna ýürüte aýdymlar goşup ýazyp şahyr olanlarymyz bilen, kompozitor olanlarymyz bilen bilelikde şeýdip halkymyza hyzmat edip, her bir toýunyň şaýady bolmak maksady bilen şularlar. Teşekkür işiniz orna bar, toy bayrama baý ýurdumyz bar. Toy tutjak ýaşlarym näme Teşnemeniň apsyndan toy aladasy bilen gelse, emme jogap därçiligi aladasyny öz üstüme dalýanlygyny aýtdyňyz. Allah jany emişe başymy toýly günlerde jemlenip dursun. Ana hormatly tamaşaçylar, Teşnemeniň alyp barýan işi bilen, etjek işleri bilen bize gyýtgaça tanış boldyk. Indi bulan esasy şu günkü ýygnanşmamyzyň esasy bir sebäbi bar. Bular Teşnemen studiýasy bilen bilelikde Merdan Gulçarov 10-12 tane aýdymy orkestraň sazlarynyň astynda ýazga geçirdiler. Häzir size de şol aýdymy dinlemäge mümkinçilik bar. Galyba da şol aýdymlar hakynda söhbetdeşigem biz bärde soraglarym berers. Aýdymlar nähili ýazyldy, näme üçin şol aýdymlar taýlandy, şolar hakynda söhbetdeşigem bolar. Umuman häzir gepiň gytgasy şu ýerde Teşnemen orkestranyň sazandarlyk etmeginde Merdan Gulçarowyň aýtmagynda odan aýdymlardan dinläliň.
ki oňuşmaz ýürek bilen an herse olaň aýry pikirde menenki bolmaz otyryň perwa seninki bir başga düşünje dinleçin ki oňuşmaz ýürek bilen an herse olaň aýry pikirde menenki bolmaz otyryň perwa seninki bir başga düşünje öwürdiler dünýäni kıyvat bilen alemi içimde bir peýdalyk sezýär öwürdiler dünýäni kıyvat bilen alemi içimde bir peýdalyk sezýär oh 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 aklyma sığmaz oh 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 manzuma sığmaz dünýäniň guwaty aklyma sığmaz oh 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 aklyma sığmaz oh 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 manzuma sığmaz dünýäniň guwaty aklyma sığmaz dünýäniň guwaty aklyma sığmaz dünýäniň guwaty aklyma sığmaz. Gölen keşfim yürekde seýgi dereder Yılgırıp näde garaýşyň bagrym eredir Gölen keşfim yürekde seýgi dereder Yılgırıp näde garaýşyň bagrym eredir Sana bolan seýgim dagy eredir Çağırsam ýanyma gelsen maralım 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 Gelsene ýanyma gel maralım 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 Gelsene ýanyma gel maralım Saçlarım toğlanır misli mar kimin Ağalkımın yanı var da yağan dar kimin Kara saçlarım toğlanır misli mar kimin Ağalkımın yanı var da yağan gar kimin Sensiz bu dünya bana yaman dar kimin Çağırsam yanıma gelsin maralım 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 Gelsene yanıma gel maralım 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 Gelsene yanıma gel maralım Maralım, maralım Gelsene yanıma gel maralım, maralım Maralım Gelsene yanıma gel maralım, maralım Maralım Gelsene yanıma gel maralım, maralım Maralım Çağırsam yanıma gel maralım Ene mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar. Saparma Teşnid Fungyol başçylygyna teşnemen orkestranyň sadanarlyk etmeginden rehinli
aydymçy dostumyz Merdan Gulçarowyň ýerine ýetirmegini jany sessäk aydymlara diň sallyk. Gepleşigimizde menne söhbetdeşik arkaly dowam edeli. Saparma Merdany özüň çagyrdyňmy ýa Merdan şeýle iş edelip bagym diýip kapydan geldim. Merdany men internetde, gitarada aydymlaryny dinledim. Şonuň bir owazy var, özüniň sesine tijligi var, özüm şunu kim käreçli olanlar diýip bir özüm gyzyklandım. Şo wagtlaryň içinde de onuň özü bilen duşmak näsip etdi, özü geldi. Menem biraz garaşdydım, şolary ýaly studiýa taýýarlap öten ýeride. Şolary ýaly başlanmaz üçin näsip bolsa açylsam ilkinji işim sizden ederdim. Birinji işim solo konsertim Merdan Gulçarowyň näsip bolsa aydymlary emmeni göňümden turardy. Umide diýen Jan orkestri bilen. Awalam aýdan ardy bolan hazyr bolsun Merdana biz ýene de uly üstünlikler ardy edýäs gepleşigimiz başlaly ber Merdana sözi geçiremdi. Bir halkymyz bilen özüňi tanış etseň. Men özüm Maradaýsam, Ahal vilayatynyň Akbuğday etrawynyň çalyş owasynda, ýagny Bokurdyk çalyş Guma owasynda dünýä ýenen özüm 31 ýaşymda. Maşgalalymy? O maşgalama bir jagymma. Öyle ýaşy. Sağ hemme Hudaý etirdim. Aydym sady öňürekden mer aýdýan ýönüne Halipa Saparma çanlan ilkinji. Uly işimiz. Uly işimiz. Aydym sady bir ýol görkezden Halipalan barmy ýa öz başda bir dinläp şeýdi höwürüň bilen aldy. Dinläp. Aslında beýdip öwrenmek mümkinmi Saparmada? Onsoň şeýdip öwrenip soň professional derejedäki aydymlary aýtmak mümkinmi? Dogry, dürüst aýtmak. Mümkin sebäbine Türkmenistanyň halk artisti Haji Azmamedow Allah tarapyn berilen zehini var da. Yani ýanky her bir başa aýdymça personal sadanna gerek ýokman. Dogry sadandan bolsa sadanna sen dogry ýola merkeze okuly bilimli sadandan bolsa onuň şeýdem gowdatlarym döreýär. Inni sözüňe möýlýän Merdanyň bir pikirini bilesim gelýär. Ne ağamız bilen gow işiň başyna bardyň näsip bolsa halkymyz bu işiňi gow kabul eder. Awtologlarda da köp aydym sadyň muşdoklar dinleýijiler aydymlaryňa da diňsalar ýene de kän işler döredörsiňiz ýöne esasy maksadyň şu sunnatda atly awraýly bagşy bolmakmy ýa tanalyp meşhur bolmakmy haýsy pikiriň bar öňünde maksadyň bardyr. Men şu sunnatda adawraý galdyrmaly maksadyň mamy ýa tanalyp meşhur bolmak diýen. Men pikirim beýmrat, meşhur bolmak wada. Şu adyň awraýyň esasat diýip pikir edýär. Adawraýly meşhur bolmak. Galy berse de netibe. Beýmrat Kerim şu Merdan Gulçarowda men aýratyn bir sesini hemrara jepin tagamma. Owa meňdeşlik bar. Meňdeş onuň biram döwlet amanlyk şoňam Bokurdan alýan telsimleri buna bir şolaň tamamny berdi sesini. Durja sesi var, onuň şoň üçin ma işleşmek kasam ýakyn boldy da Merdan bilen. Şu işimizem ilkinji iş, o fadanlaram emmesi ilkinji sapar, şolary ýaly ýagy edýär. Ýüz göterim jany, o soňundan düzeltmek, montaj etmek ýok. Gow temany meseleni gowalgadyň. Inni tuweleme jany sesde gepleşik köp ölüp gitdi internet ulgamynda. 70%. Bunu seyre diýen bolyn şo sesiň soň täzen goýulandygyny apaçyk duýup bolýar. Men özüm bilemok şo ýanky aýdym sady gepleşiklerin içinde bolup ýa toýlarda bolup bilýänmi. Şo sahnada aýdyp oturan duýgusy bilen çykýan sesiň duýgusy gabat gelen o gotaýdy. Gelme. Ne meselem şuna hemra jany aýdanna da konsertlerinde de şowar sesi, toýlarda da şowar sesi. Käbir adamma konsertde ýankyl ýazgylarda gowy, ýani toýda näçin şo ses ýok. Ma tehnikan hasabyna baş köpelli, sadanly da köpelli. Şoň üçin şul gepleşikdäki
Näde diňlejek 10 aýdymyňyň hemmesem yüz göterim janyny. Hiç şeýle tetine Автотюнинг zat wa tona Yok, halden. dem şol. Şoda ýok. İstat de gatylygy, pesligi sağlanan bolşýaly. Özüm armetdim şo ilkinji işim şunu ýaly bolsun. Tä gereken bolmadyklary şodatlary etmekle. Ondan olaýan bagşyň özlegine görä eger haýyş etse şu taýny beyt diýse On diýmedim. yo merdan niye gepleşikden soň diňläp görer bilaýdymlaryň tä diňläp görer. Onda şu ýerde söhbetimiz jemläp bir iýleşmede hatam gylykly bolar ýaly. Teşnemeniň tadanarlyk etmeginde merdan gul şarfyň ýerine ýetirmeginde bir kısa aýdym diňläýli. Ustad halifamız Şah Mehmet Bäşiýewiň bir iki tane aýdymny jany nerden gulçar bilen ýerine ýetireli. Diňläp görüň, täzeden işledik orkestrymyz bilen. Gepleşi halatyňyz, aýdymlar halatyňyz hökman like basın. O Leyli, o Leyli, o Leyli, o Leyli, o Leyli, o Leyli. Ya melek ya peri bile bilmedim. Ne deyleyip misal basıp gelen gıyın. Ya melek ya peri bile bilmedim. Ne deyleyip aygıyım leylim leylim. Yürse sorap bir cevap alabilmedim. Sevleşmez mi adam zattan bolanlığı. Yürse sorap bir cevap alabilmedim. Ne deyleyip aygıyım leylim leylim. Yukarılar pırağdır boynumda nari. Boynumda zıncırdır zülfünün tari. Örünün saçlarım, dağlarım mari. Sirkeş gönlüm olsun eyle balan. Hey! Yuvarlar pırağdır, boynumda nari. Boynumda zıncırdır, zülfünün tari. Örünün saçlarım, dağlarım mari. Leylim, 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 leylim. Ayıllarım sultani, gözeller şahi. Asmanu zeminim enver mahi. Kümlenim hoş gepi, sunlu gılahi. Ovadati, ovadati, ovadati. Bıçağına dolanır. Ay berekella. Nefes misal yavarım çinan. Rekmeyle halımı köydürmeycan. Nefes misal yavarım çinan. Rekmeyle halımı leylim leylim. Men senin husnuna elmadam hayran. Yemeçin dağları hayran kılan gıyır. Men senin husnuna elmadam hayran. Resmeyle halımı leylim leylim. Hey! Yuvarlar pırağdır boynumda nari. Boynumda zıncırdır zülfünün tari. Örünün saçlarım, dağlarım mari. Sirkeş gönlüm olsun eyle badan gıyır. Yuvarlar pırağdır boynumda nari. Boynumda zıncırdır zülfünün tari. Örünün saçlarım, dağlarım mari. Leylim leylim, leylim leylim. O leylim, o leylim, o leylim. O
Gül boyuňy görende gitti erkim Cemile Haffa kalın soramda beden oynar Cemile Gül boyuňy görende gitti erkim Cemile Haffa kalın soramda beden oynar Cemile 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 Cem Cem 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 Cemile Taşlap gitmedin beyle Bile çıkalı feyle Gamlı gönlüm şadiyle Ağlattın la Cemile Taşlap gitmedin beyle Bile çıkalı feyle Gamlı gönlüm şadiyle Ağlattın la Cemile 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 Cem Cem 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 Cemile Cemile Türkmen gıydı, laşını men vergödü Hem ağır aydan sedi, ağlattın la Cemile Gelin bakar ya bilin, münkereşme ne bilin Tutar kıcak bilin, toy tutalı Cemile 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 Cem Cem Cemile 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 Cem Cem Cemile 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 Cem Cem Cemile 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 Cem Cem Cemile Ana gepleşigimiz dowam edýäs. Ne biz şu wagt halk köpçüligi bilen bilelikde biziň ustad ägir talipamiz Şah Mehmet Bäşiň dörejiliginden saparmadyň topary bilen orkestr bilen täzeçe döwrewap görnüşdi. İşlenen aýdymny Merdan Gulşaryň ýerine ýetirmegine jany sesle diňledik. Indi şular ýaly manily bir owadan bir ýadyňda aňyňda galjak aýdymyň döremek üçin ilki gerekde sazmy sözmi Kerim Şahir hökmünde sana. Ya men indi öz garaýşymy aýdyp bilen berdi. Ustad sazynda bagşa Türka men ýöne saz esasy möhüm zat. Owadan zadı var. Mä diýip çyksaňam ol dinlenjek bir zat bolar. Eň bolmasam heňine aşyk bolup dinlerler ýörerler onu. Söz aýdymyň goşgusy diýip aýdylýan ýeri ýokdur. Aýdymyň sözü diýil ýa. Ol şoň üçin oňa hökmän şahyrem ýazyp berýär. Häzirki bir öňden dinlenýän aýdymlaryň köpsüne şahyrlar ýazmadyk. Tabi atyk şahyr diýip tanamyzak biz. Elbetde sözlü aydınlar, goz aydınlar var da bizim ýüregimizde aydınlar. Şoň üçin hem esasda saz şyryn bolsa, owadan bolsa, ondan näme diýýärsäňam geçýär. Galan söz meselesi eýär şahyryň insabyna bagly, saz ýazan adamyň insabyna bagly. Şuna bir halka bir zat berýän aýdym edeli diýsen, goz at ýazan bolmasa da ýöreýän hankun kaderler şundaýdan bar bir dinlenýär şu owadan saz özünde wa dinlenýär diýsen basy bermeli. Näme de ýanky gamgyn söze şadyan saz goýup bolanok. Ya şadyan sözler bolýar. Toýlara gamgyn saz goýup bolanok.
Şoňa da ikisini ýa-ni şahyr bilen kompozitor bile oturýar. Şondan hasan üstadlar görýär. Merdanna näme garaşýar geljek? Men Geljek barmy Merdanna? Merdanna gelecegi bar. Men ilki şu Merdan Gulçarov bilen ýazmamyň sebäbim näm bizim dostumuz şoňkunde söylemem mesele Türkmenistanyň atlanan artisti, parlak geldi, Türkmenistanyň halk artisti. Men olar bilen islenlik wagt ýazyp bilýän şular konsertler dostum bilen. Yani men şu ilkinji işimi täze ýüz şu orkestrın gowy sadanarlyk etmegine, şular ýaly akustikada, şular ýaly studiýada ilkinji işim ýene bir şolar ýaly bir halk artistligi ýetsin, parlak ýyldy bolsun, at gazanan bolsun, halk artisti bolsun. Şo maksady bilen Merdan Gulçarov bilen işleşmek netije geldim. Belki halkymyzdan nesip bolsa bir gollap gowersa öňümizden o zatlar men şu Merdan Gulçarowa o ösmegini ýurdumyza, halkymyza, watanymyza hem toýdur bayramlaryna hyzmat edip, halal şey edip işläp, dogrusyny bilen, dogry aýdym sazy bilen kämil derejede işlemeni isleýän. O ýene de köp bolsunçlar ýaly gowy pikirde, gowy sunugat bilen şey edip halkymyza hyzmat etsek, zehni ýaşlamyň köp bolsun. Häzir konsertde ýerine ýetirýän aýdymlanyň içinde öldürden aýdymlanyň barmy? Awtorlygydan aýdymlanyň. Elbette baba. Tapar Muratcan bilen işledik. On täze ýokşunda onu Yakup Şamradov berdi maňa ilki. Şunu ýerine ýetir. O halkymyzdan gowy diýdi. Soň agam bilen maslahat etdik. Onam jany sesle ýerine ýetirdik. Odan aýdym. Sezler manyle. Şol aýdymy diňläýdimi? Şeýdenden gowy Türk diline daýdym ýerine ýetiripler, ondan gepleşimizde. Badam Türk aýdymda. İbrahim Tatlysesň bir müňden ay ýere o 84, 83. Şo ýyllar gowy meşhurlyk getiren İbrahim Tatlyses. Onu men kakam Pahir gowy ýa-da şol aýdymy. Onu Merdan dinlemändir, ondan Merdan diýdim. Şulaýdym diýdim. Aýda diýdim da bilen. Ben dilim nemeden alyp çykarsaň diýip bara birinji gezek ne şo dille Türk diline bir aýdym. İbrahim Tatlysesň aýdymy. O näder awtorsk aýdymy diýdinden Ondan soňra näme? Türk aýdymlaryny dinleýçiler Tatlysesň aýdymy Merdan Gulçarowyň datly. Ökmen. Onda näme ýakranylaşar? Ada Production'yň size hödürlemeginde ajaýyp aýdymlar ediň tarary. Tapar Matesnidow, Merdan Gulçarov. Adam gaýgydyr, akylly adam pikir eder, ýagşy adam şükür eder, çerekli adam sabr eder. O adam gaýgydyr, akylly adam pikir eder, ýagşy adam şükür eder, çerekli adam sabr eder. İmra adam ýagr eder, gysganç hafaf eder, Musulman iman eder, imansız adam guman eder. İmra adam ýagr eder, gysganç hafaf eder, Musulman iman eder, imansız adam guman eder.
wagt yeter. Yetenden soň hafam yeter. Bolle deyinse-de şulam yeter. Erkim eder, özüne eder. Oňyzyndan wagt yeter. Yetenden soň hafam yeter. Bolle deyinse-de şulam yeter. İmradam ýagreder, gysganç hafap eder. Musulman iman eder, imansyz adam guman eder. İmra adam ýagreder, gysganç hafap eder. Musulman iman eder, imansyz adam guman eder. Gysganç hafap eder, musulman iman eder, imansyz adam guman eder. İmra adam ýagreder, gysganç hafap eder, musulman iman eder, imansyz adam guman eder. Şerefsiz adam sabır eder, imansyz adam guman eder.
döredir. Tamam. Şeylerek sonra var. Orkestr bilen aýdym aýtmak kynmy ýa? Bagşyn aňsatmy? Orkestra öwrenşen adam ýa-ni toyda ritm blogyny ýanyna aýdasam gelmeýär. Sebebi var, benine şu sözümün, önemi ağamın sözünü tasdiklatım öyle. Mukamlar Köşkü'nün öňünde giden orkestrın öňünde bir halkyň gowy ýan bagşylary ýa-ni Hacı Ýadmamedov, Sahadursun Hojakow, Hemra Rejepov da aýdym aýtdylar. Şuma adam şo ýadgylar dinleýär. Şon bilen toýdaky ýadgylarla şonu dinläpdir. Soraňa jogap gönödüň alýar. Yo, oňa düşündim. Ýöne aýtmak bagşylara kynçylyk döretmek mümkin, ha? Ol tehnikanyň hemmelerden üçin bolsa, kynçylygy gaýtan lezzet. Ýöne turganlar şu repetitsiýa gerek. Ekman gerek, gowy sadanlar gerek. Şu başlamaz şu zatlardan kösenmez ýaly sadany, şuňaly ýazgysyny emme zady bir ýerden biter ýaly ýöretýär orkestr şoň üçin öğretdim. Ni islenlik ýa-ni biziň dogry suňatly başlamada şolar bilen toýdur bayramlarda şu orkestr bilen diňe Türkmenistanda dünýäň ýüzünde arkaýyn Türkmenistanda halkara derejede orkestr bar diýip arkaýyn gürläp arkaýyn çykarýarlar maksadym bar. Belki olar da ulanmadan görer bilelikde. Döwürde işlöňden şoňa bäşlik boşma ulan diýen kompozitorlar bar. Bar, her kimge tagam bar. Her gülüň öz ýygy bolşaly. Her sadanam öz süýjüligi bar. Kän olýan sadanlar. Bolama talantly olanymyz kän. Ne Birini oýarýarlar. düşündüm. Ne öňüňizde uly işleriniz bar. Ne diýip barda şu näçenden uly işler etdigem. Edersem inşallah. Edersem. Inni bir sunwatda ömrüňizi karýeraga näme jemlemekden gorkýan. Korkýar zat ýok. Bärde men Esasy esasy ýanrana şular ýaly jemlemekden men gorkýan. Ya planyň hyýal edip. Karýeraga jemlenmesi, näil tamamlansa sizde gork. Ownadyk. Näme etmekden gorkýan. şu wagt tehnikanyň hasabyna Ve arada Hemradan soradym, şu soraw. Otyrdyk bolýan bir iş etjek boldukdy. Eger de diýdi şu agramymdan, şu durkumdan diýdi, üýtgäp karýeramy jemlemeli bolsam, şu wa men söýne aýjak diýdi. Şol agramma diýdi. Onda iýjak bolýar. men şumat karýeramy goýsam gatýançylyk bolýar. Sebebi bizi seyredibem biz izarlap gelýän täze şäherlerimiz bar da. Ondan biz ýalňyşmalar, biz dogry ýoly insanlar üçin almaly, ösdürmeli, görkezmeli bizden soňkulara ýadygarlyk bolsun, ýol bolsun. Biziň halipalardan alan zatlarymyz biz hem geçirmeli, onu ýanymyz bilen alyp gitsek, o ýalňyşlyk bolýar. Şoň üçin 3 tane oglum bar, içinde ortancym bar, Resuljan. Ol tuvalım öz ýaşlym görýän şonda. Nesip bolsa da öwretjek şoňa. Emme öz bilýän zatlarmy başga da kim sorasa biziň gapymyz açyk, elimde dogry maslahat berme bilenmizden. Arada toýda ýaş öz deňduş aýdymçylarymyz bilen toýda bolduk. No, bir may bolýar da toýa sagatlaryň aýdymçy gelýär, no söhbet etmäge may bolýar. No men edil o temara özüm açmadymda çay içýärkam dinläp otýan söhbetlerini bolýan plan halipada da giden aýdym bar eken, arhiwler, ýazgylar bar eken. Berdiýsen berenok özüm bilen alyp gitjek içiňde aýdym ýok diýär. No şolar ýaly ýagdaýlar dogry magam. Herdir häsiýetli adam da Bemratsan bar o şonýaly. Öz bir ýafan döreden zatlaň özüň bilen alyp ýok, ýalňyşlyk. Dogrymy diýjek? Dogry däl ol. Ol ýaşamaly, geçmeli nesile onu ýanyňdan alyp gitmeklik ýalňyşlyk. Doğru, mesela gelecekte biziň ýadan goşgulanmady Kerim Halin gidip näme dip okamaklara maňa zerurlygy ýok da mesela. Sol ýöne birine peýda berse, birine elbet ýoldan gaýtarsa, iki tane aşk ýa suwany duşursa, goşgulanmady bir il güne peýda berse ýetdik sol. Diňe ýekejek aýdym barmy ýerden?
Öňem şular ýaly konsertler boldymy? Şular ýaly il güne tanalmak aýdym bilen urunuşlar boldymy ýa birinji gezek? Ýöne menem bir da gyzyklanýar. Ýa 31 ýaşymda diýdi. 31 ýaşyňa çenli nir dediň. Näçe men merdany hakykatdan dogry maýdaýyn bir ýylyň içinde onam şu TikTok'ta, internetde görüp, men şunu gowjaýdy ýani eken, gowjaýdy bar eken diýip, menem öz ýanymdan sen TikTok'y bilen diýen dogry maýdaýyn tanady. Şow neçeni nir dediň, sen ýaltalyk sakladymy ýa bir ters adamlaryň ýanyna bir işleşel diýip barmaklygyň seni şo zatlardan alyp galdy. Ya finans bökdönçlük. O ya bu jet tarapdan durduň. Näme şu ýaşyňa çenli diýjek bolýanym, kiçilikden hem ýa aýdym ýani. Halka özüm görüp ötmedim. Dogry adamlaram dogry gerek. Onuň 2010'dan beri 18 sene biraz ýarawlyk boldy. Özüm aýdymlardan daşlaşdym. Ay gelýän ýene boldy. Şolar ýalyk bir kuştaparda gaýtalady. Sesiňdemi ýa asyl öz saglygyňdamy? Öz saglygymda. Şo sebäpli esasy. Onuň esasy şol. Düşünüpler. Indi gowdamy? Tuvalama. Ya tuvalama Allah'tan yolun açık bolsun. Mene ulu höwes bilen şular ýaly türkmen zekin oğlanymyzyň baglygyna beren ýani şular ýaly dogrusyny otly halipalan aýdan kämil derejede jany şey ýerine ýetirip bilýän başlarym azar demirat. Ma tehnikan hatawyna başam bolup bolýar, aýdymçam bolup bolýar, neşgoram bolup bolýar, awraýly bolup bolanak. Ony hem halkyň özi diýeten awraýlymy, awraýly dämi. Halkyna baranda, seni aýyr-saýyl edýär. Seni Halkyň gelejigi bar. Bu eliniň aýatyna bakmaýar. Bu merdanam tuvalama gördüm. Bir kuştan toylarda tuvalama halk aýdymamaýdy otyr. Türkmen aýdymlary, estrada aýdymlary, pop, rock, her stilden aýdy bilýär, okuýar bowy, nekip bolsa. Hem aýdymlaryna da şoň üçin her aýdymlary ýükkeş ýollardadyr. Atabaý Halipaň aýdymlaryndan, Şamanat Bäşim Halipaň aýdymlaryndan, Gurban Halipaň aýdymlaryndan, soňky dören Türkmen gowmanyly goşguly aýdymlary bar. Tuvalama her ýoldan tutdurdum, bir diňläp göreýin diýdim. Şol aýdymlaram bileze şeýdip 6-7 günüň içinde 10 aýdymy gowy taýýarlyk gördük. Olanlara ýeriter, notalaryny ýap berip, skripkalar, depler, hem gitaralar atly. Hem güneş grupamy, destan gruplar, şolar ýalak atly bir orkestr bolsun, topar bolsun şutaýdy. O diňe gowy aýdymçylar, gowy sadanlar, gowy sadar eserler çykdyny edip bolsa maksady bilen ýa-da gurul bolsunlar. 5-6 ýyl bundan ardu edýän adamyna agam döretdim. Bir orkestrym bolaýdy diýdim. Hakyky. Edip bolsaýdy. Emran sanem tuvalama enseme ýyllardan bolmagyna özüňem köp sebäp boldum, şaýat boldum. Köp adamlar bilen işleşip. Men ilkinji şu işimde de Kerim halini seni görmek. Şul studiýada, Teşnemen studiýada men üçin ulluhan hormat size. Sen hökman ýyldız bolaýman. Kerim janyň şu aýdymdan sözüne seretsin, dinlesin. Bir kim ýerine şu taýlaňyz bir şeyler aktif bir aýtdym ta elmden başy dinläňde, başy bilen gurulşaňda aýdymçylar bilen näme ýokman kompozitor şahyr otursa bolýar. Ananda merdanyň owazyna suwsan ýyllaşlanmada taparmadyň toparynyň orkestrnyň sadanarlyk etmegine aýdymlardan jany sesse eşitdiräýin.
seni ay maral Aytı gece ay bolu Yıldızlan yanından aylanı Tede doğun ay bilin Unutmarım seni ay maral Aytı gece ay bolu Yıldızlan yanından aylanı Tede doğun ay bilin Geceler yarı yatlaya Otlaya Sinsi yürü ağlaya Lelem marala Lelem gelsen yanıma Oylun maralı Otlar salma canıma Canım maralım Lelem gelsen yanıma Oylun maralım Otlar salma canıma Canım maralım Aydım aydiyan yarım şanını Lelem maralım Otlar salma canımı Canım maralım Aydım aydiyan yarım şanını Lelem maralım Otlar salma benim canımı Canım maralım Geceler yarı yatlayan Otlayan Sinsi yürü ağlayan Lelem marala Lelem gelsin yanıma Oylun maralım Otlar salma canıma Canım maralım Lelem gelsin yanıma Oylun maralım Otlar salma canıma Canım maralım Lelem gelsin yanıma Oylun maralım Otlar salma canımı Canım maralım Lelem gelsin yanıma Oylun maralım Otlar salma canıma Canım maralım Bakışından ne gördüm sevgilim Neçe baksam gördüm gövherim Bildirtmence giyeceksin yar illere Çıkay sana gövherim Duşu şoli köydürme aşkında uğrumda gövherim Gövherim Sici telleşeli gövherim Gövherim ay gövherim Değil bağda
duşu şoli gowherim. Gülüm koyma meni armana, ovadanca güllün aygıd görkana. Gilaytini yanıma, çıkaytana gowherim. Duşu şoni köydürme aşkında uğrumda gowherim. Fici fedleşeli gowherim. Gowherim ay gowherim, fil bağda duşu şoli gowherim. Bakışından ne gördüm feyvelim, neçe vaktam ad gördüm gowherim. Bildirtmençik giyeceğin yar illere, çıkaytana gowherim. Duşu şoli köydürme aşkında uğrumda gowherim. Fici fedleşeli gowherim. Gowherim ay gowherim, fil bağda duşu şoli gowherim. Fici fedleşeli gowherim. Fil bağda duşu şoli gowherim. Bunlar yazar soram. Ine hazır orkestrňyzda syndaýar. Eraýsyny bir ustadlygy belli bir ustad başlamadan nemesine toporunda bir ýöne çykyp gören solist hazırnalar da olary nädip ýygnadyňyz özleri şular ýaly iş etjek bir ýygnaşalyň bir agzy bir bolalyň bir türkmen sunugatçyn gowda döredeliň diýip çagyrdyňyz. Maksat yanqy Bahramjan we yanqy skripka toparma kwartet. Şoňa ýol başlygy diýilen ersiniň içine goýan ana skripkany Bahram sana tapşyrýan o yanqy 4 sanak bolup bular kwartet yanqy strunny kirşli saz urarlary aýratyn türgenleşip geçýärler. Onuň Bahramjan ma eýleki udarnygymda gutwa perkusiýa Yusuppa gitarada Aymratjan we Upajan we klavişde Ceyhunjan we ses operatorly we saz urarlary o ýerite ýersiniň öz ýanky mikrofonlary звуксниматçylaryny goýuşduryp o sifrawoy pultda erkedip arkaň işläwle berdi we ne dostumyz berdiň şäherde Ceyhunam. Şular bilen agzy berjen şu taýda şeýdip birinji ýazgymyzy etdik. Toýda da şular orkestr bilen hyzmat etmeli. İnşallah bunun lezzeti başka bolýar. Türkmen klasik sazlary, daşary sazlary, milli sazlarymyzy hemmesini şu orkestr bilen jany ýetirýär. Sebeden hemmesem okuly bilimli ýöreteleşdiň orta saçyk mekdebe oturup konserwatoriýany oturan oglanlar hemmesi bolanlar. Zehinli oglanlar, notan okabiliýärler, ýaza bilýärler, çaly bilýärler, professional oglanlar. Şu jemlenişiňiz. Şular jemlen sebäbim ýanky biz öz milliligimizi kämil derejede soňky ýaşlarymyza süýdirmek
dinledim. Ay garaz gepin istasy toy iPad alıp gelmän aýyrmalylar. O Maksat. zan aýtmaly, Oo, zan evet, salmaly. Yani giden oğlanın adyny agdadyň gowy insanyň gowy sadanlaryň başy teşnemenne jemlenipdir. Şu jemleňde uzak wagtlap dowam etsin, gowy aýdymlar döredibem halkymyza hyzmat edin. Orkestrdan başga toparyň barmy? Orkestrymdan daşaram ýürüte. 6 aýyň içinde ýa-ni orkestr üçin ýürüte sadanlary saýlap seçip şu şawatda iň güýçli depçileri ýa-ni gitara bolsun ýa-ni kırşy saz gurallary aranjировка düşünýän, studiýa düşünýän olanlar saýlap olanlar bilen şu türkmen sunuwaty üçin edeliň diýip şunu soň süýnetsek bolýan şeýdi bir pikire gelip olanlar bilen agdy birlikde teşnemen estrada toparymyzy döretdik. Onuň ýa-ni biziň gennazylarymyz bar, ana töweleme türkmenimizde günne toy bayram halat geçdi, ýalykdan diýip gennazy bir aýratyn toy sahat gün bolup has şoň günne uldan tutulýar. Onuň o taýda da biziň milli eşiklerimiz, milli saz gurallarymyz, milli tanslarymyz, o ýaşyl baýdagymyz gennazylarda parladyp ýürüte gennazy üçin, halat geçdi üçin ýa-ni depçilenme, teşnemen o depçiler ýa-ni tanslar, on mästany dürli dep saz gurallar, on ksany ýa-ni tansçylar daňam bir günne iki ýerde toy sowman mümkinçilik bar. Halkyň islegine görä ýa-ni dogry sadanlaryň asany artdyryp köpeltip bolýar ýok, bolýan tansçylaryň ýa-ni kompozisiýa çykyşlarynda adyny ýürüte öz ýaşlaryň islegine ýa gennazyň gidişine gelişine baglanşdyryp taýýarlaýar. O ýürüte o islegine görä akşamky toylar üçin aýratyn, gennazy üçin aýratyn. Hemme kämil bolmaly, gowy bolmaly, milli bolmaly. Türkmeniň sunuwatyny kämil derejede saklamak. Dünýä derejesinde de. Dünya derejesinde, halkara derece. Ne diýip bolsaň, goňşy döwletlere gidip öz sunawatymyzy görkezmek. Öz maksatymyzda bar. Hemme çarelerde ýene toýlaryna, bayramlaryna şeýde töweleme kän mümkinçilikler bar ýurdumyzda. Oňna bolsun, janyňyz sag bolsun. Bugün gowy söhbetleşik boldy. Gowy zatlar bildik, öwrendik. Bilmeýän zatlarymyz bar. İşdök. Janyňyz sag bolsun. Hemmäňiziň sunawat işleriňizde ulustyrlyklar ýar bolsun. Edip bolşular ýaly bar. Ýerlikli gowurlarda duşmak, gatnaşmak, içki duýgulary paýlaşmak edip etsin. Şeýdi şundan döreýär-de gowy zatlar. O zatlar döredeli, yani kaysımıza, ilmimize, vatanımıza, halkımıza hizmet edeli. Canınız sağ olsun, toylarda başlar. Onu gepleşimizin jeminem Saparmadyň teşnemen orkestriniň şeýle-de Merdan Gulşaryň ýerine ýetirmegine aýdymlary Ada Production'yň höýdürlemegine tomaşa edeliň.
Bedellik aydın mı sen, saz mı sen? Yıllarım yali uçup var yarsın, Üdümü mengdeş yaz mı sen? Nira var yan gülcere, dursana, yine kara gülcere, eğlensene. Nira var yan gülcere, dursana, yine kara gülcere, eğlensene. Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Ceren. Geliş yer Zehra'ma, Zehra geliş yer gıyt yüzlere. Bilyer min mengdeştin bilyen mi? Bar peki de pirlere. Yine kara gülceren, dursana, yine kara gülceren, eğlensene. Nira var yan gülceren, dursana, yine kara gülceren, eğlensene. Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Ceren. Ha! Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Ceren. Kalbama yazmışam senin adını, ömür boyu yüreğimde kalıp sen. Bu sevgini beyan edip men sana, aylanalı terşeminli bağlara. Kalbama yazmışam senin adını, ömür boyu yüreğimde kalıp sen. Bu sevgini beyan edip men sana, aylanalı terşeminli bağlara. Bar sen dünyam, bar sen alim, bu sevgiden menden eren. Bar sen dünyam, bar sen alim, bu sevgiden menden eren. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Ha! Berekella. Sevleyişimizde asal balkemi, yılgarışı yüreğimi yeredir. Sağlaşıp fadinler aşık yürekler, ay akşamı kalıp şuan aşıklar. Sevleyişimizde asal balkemi, yılgarışı yüreğimi yeredir. Sağlaşıp fadinler aşık yürekler, ay akşamı kalıp şuan aşıklar. Bar sen dünyam, bar sen alim, bu sevgiden menden eren. Bar sen dünyam, bar sen alim, bu sevgiden menden eren. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz
şeydi o günlerde şahatlykly toýly günlerde başyma zemläp durna. Meni burýala işim. Şol bolsun. Merdanjan. Ada Production'a altın toy öýü köp sağ olsun aýdýan siz bilen işlemek. Uzağından bolsun bilelikden etip bolsa emme gowunlary, emme gow pursatlary işler ýaly wize ýazgyda asyrlap galýan zatlar da ne. Olanlar ataşan da aýratyn taňry alkatyn. Olanlar sizem hälem bäri hem dik durup ayaklar ýa-da tutun ýa-da tiýenoklar tölemä. Nerede olanlar bilen işleşmek olanlar janyň sag bolsun. Altyn toýy Ada Production teşnemen şahyrlarymyz alyp barjymyz Zehini Merdan Gulçarov saňa da ak ýol arzu edýän Allahan nesip bolsa şat epaýlar almak o derejelere ýetmek ýurdumyz watanymyzy wasp edip Merdan Gulçarov diýip bir gowlukda awraýly baş bolup geçmeň arzu edýän saňa hormatyma seni ullakan zatlara garaşýan ten ýalyşlar ýaly höwüsli oglanlar ýene-de kämil sunwatly oglanlar köp bolsun ýurdumyzda. Ine şuň ýagrymyzda ähli gatnaşan taparmaçanyň orkestrina köp sag bolsun aýdýan teşnemen. O da sana sağ olsun aýdýan Kerimcan sağ ol. Hormatlap geldiňiz. Näme mundan beýlägem eşit bolsa halkymyzyň halmatyna gelelim. Toýlarda bayramda duşşalym. Oglanlar da köp sağ olsun aýdýan. Jana sağ olsun. İşimiz uğruna bolsun. O da etsek bolýan gowa adamlaryň töwereginde hemişe hyzmatyny sen janyňa sağ bolsun. Sağ da tow düşmedin. Diňe öňe işiňe dogurna bolsun. Sağ ol. Bizim ýurdumyza asuda bize şeýle döwri peşkeş beren gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza şular ýaly mümkinçilik döret beren üçin köp sag bolsun aýdýan, tutýan tutumly işlere rowaj alsyn. Biz elmide ama türkmen elmide hormatly arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza wepaly sunwatymyz bilen aydymyz hadymyz bilen işlejekmide ananryat. Sebäbi arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň sunwatdaky eskerler. Şoň üçin ýurdumyza atuda bolsun, janlar sag bolsun. Bizim geljekde arkadamyzym, arkadaly serdarymyzym, watanymyzym, aýdymlarymyzda, sağlamymyzda, goşgulamyzda ak ýürekden